Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sahra. Türkmenistanyň gara bazarlarynda dollaryň narhy gaýtadan ýokarlanyp 7 noýabrda aşağı batdy. Bir Amerikan dollarynyň satyn alyş narhy 8 manat 40 teňe, satyş narhy 8 manat 90 teňe baryp ýetdi. Dollar şu gün ertir ýerden gymmatlap başlady. Munyň günüň dowamynda ýene gymmatlajakdygyny aýdýarlar. Dip Azatlyk radiosynyň adynyň eferde agdalmadygyny soran yerli çeşmeleri aýdýarlar. Ýatlap geçsek Türkmenistanyň gara bazarlarynda dollaryň bahasynyň rekord derejä ýetmegi mundan 2 hepde çemesi odal bolupdy. Şonu Amerikan dollary kem-kemden gymmatlap, onuň bahasy 9 manatdan hem geçdi. Munyň netijesinde adyk we senaat haritlarynyň bahasy hem 2 hisse gymmatlady. Ýöne mundan 10 gün çemesi öň dollaryň bahasy gaýtadan aşaklap, şonu bir Amerikan dollary 7 manat 90 teňeden satyn alynan bolsa, onu 8 manat 20 teňeden satyp bolýardy. Türkmenistanyň gara bazarlarynda dollaryň bahasynyň ýokarlanmagy we sebäpleri barada häzirlikçe ne türkmen häkimetleri ne de media serişdeleri tarapyndan ilat köpçüligine maglumat ýa-da düşündiriş berilýär. Emma paýtagtyň gara bazarlarynda dollaryň sowdasyny edýän sowdagärleriň ençemesi munyň sebäplerini ilatyň arasynda Amerikan dollaryna bolan talabyň artmagy bilen düşündirýärler. Dollaryň gymmatlamagy ýa-da arzanlamagy durmuş şertleri bilen baglanyşykly. Türkmenistanyň täzil bayramçylygy bolýar. Bayramçylyk üçin sowgatlaryň ýa-da süýji kökü önümleriniň aglawasy daşary ýurtlardan getirilýär. Daşary ýurtlardan harit getirýän söwdegärler gije galaýmaýyn diýip öňünden dollar satyn alyp daşary ýurtlara gidip başladylar. Şeýlelikde dollara bolan talap artdy. Bu hem dollaryň bahasynyň ýene gymmatlamagyna getirdi. Dip adynyň eferde agdalmadygyny soran gara bazarda dollar sowdasyny edýän sowdagär Azatlygyň yerli çeşmesine gurrun berdi. Galy bersede Türkmenistanyň gara bazarlarynda dollaryň bahasynyň gaýtadan ýokarlanmagy türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlaryň bankomatlaryndan nagdlaşdyryp bilýän maliýe serişdeleriniň möçörüne nowatdaky çäklendirmeleriň girdilen wagtyna gawat geldi. Şöpdäniň başynda Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady İş Bankynyň resmi web saytynda yerleşdirilen maglumatda mundan beýlek raýatlaryň daşary ýurtlarda bank kartlary bilen amala aşyryp bilýän gündelik amallarynyň möçöre 250 Amerikan dollary diýilip kesitlenendigi ma'lum edildi. Bu maglumata laýyklykda bir gije gündüziň dowamyna nagd amallar 100 dollardan 50 dollara, nagd däl amallar hem 500 dollardan 200 dollara çenli kemeldildi. Ýatlap geçdik mundan 2 hepde çemesi odaly ýurdun gara bazarlarynda dollaryň bahasynyň birden gymmatlamagy hem Türkmenistanlylaryň daşary ýurtlaryň bankomatlaryndan nagdlaşdyryp bilýän maliýe serişdeleriniň möçörüne çäklendirmeleriň girdilmeginiň ýa-da gawat gelipdi. Şonda daşary ýurtlara sapar edýän Türkmenistanlylaryň bir gije gündüziň dowamynda özleriniň halkara bank kartlaryndan nagdlaşdyryp bilýän pulunyň möçöre 250 Amerikan dollaryndan 100 dollara çäklendirilipdi. Ma'lum bolşaýaly 2016-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Türkmenistanyň banklarynda dollaryň sowdasy resmi ýagdaýda togtadylyp, häzirki güne çenli ilata daşary ýurt valyutasy nagd görnüşinde satylman gelýär. Ýurtda dollaryň resmi kursy 3 manat 50 teňe möçöründe saklanyp galýan bolsa-da, onuň gara bazardaky bahasy barha ýokarlanýar. Şol bir wagtda daşary ýurtlarda sowda edýän we okuyan Türkmenistanlylaryň manady resmi kurs arkaly daşary ýurt valyutasyna çalyşmagynyň ýeketäk ýoly halkara bank kartlary bolup galýar. Türkmen häkimetleri hökümet maslahatlarynda şol sanda 1-nji noýabrda Türkmenistanyň ykdysadyetiniň puwdaklarynda şu ýylyň 10 aýynda alınıp barlan işleriň netijelerine bagyşlanyp geçirilen ýygnakda ýurdun durmuş ykdysadyetinde bolan ösüş depginleri barada tekrarlaýarlar. Emma dünýäde energiýa serişdeleriniň bahasynyň aşaklamagy netijesinde Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolany bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan döwürde dollaryň gaýta-gaýta gymmatlamagy we onuň ilata ýetirýän täsirleri barada mesele gozamaýarlar.